Edi dilleşler. Ýadyňyza düşýärmi? Toyota Corolla 2021 awtoly utdy. Gulnar Rezepowa. Häzir şoň hakyky ýetine garaşýar. Ene awtomobiliň açary menne. Sizde şoň gali açar almak näsip etsin. Gelin garaşalyň. Eň gyzykly fursat. Mehriban illeşler, edi tomaşaçylar, ene görüşmede ýaly Anamdar online marketing eň esasy sowgady Toyota Corolla eýesi geldi. Salam aleykum, здравствуйте. Gulnar Rezepowa. Biz sizi görülmede ören şat bölümine aýdyşyňyz ýaly 4 günnüzjek elimde bäwejigmeden bar diýdiňiz. Gulnar biz sizi tüýsürekden gutlaýas. Sizi agdyr maşalaňyzy ine siziň ýürüýtini maşynyňyzdan taýinlap goýduk. Toýly maşynam bolsun. Ine şu taýda ýüregimiz joşup durka ileşsemmeden gelen sorag bar. Bir 4-5 sanjak şolaň jogan berip bilerse. Ine Gulnar şeýlerek sorag gelýär bize ileşsemmizden. Biz size jaň edemizde habaryňyz bardymy? Yok, haberim yoktu. Kim haber getirdi? Kinji gerek jaň edemizde? Gelinimiz Instagram'da oturdu, başka jaýda şo aýtdy. Primo efirde görüp otýar. Men gördüydüm de, men özüm oturamak Instagram'da. Geliniňiň ady? Ира. İran çağırıp bolýan, bamy öýdi? Ира. Ира, можно вас? Ine şu geliniňiz. Ира geliniňiz size gelip aýtdy. Siziň eliňizde, здравствуйте. Bäwejiňiz bardy. Gyýjagam bäwejiňiz. Tuğulum, Hudaý ýatyryn bize de inni şo wagt eliňizde çağaňyz bardy. Gulnar adyn dakdyňyzmy şo wagt ýa? Gelin şu wagt adyn eşiteliň. Dakdyňyzmy? Maýa dakdym. Maýa. Han bir el çarpýat, bäwejiňiň ady bilen gutlaýar. Maýajanyň ýaşy uzak bolsun. Ene Maýajan arkaly bilen gelipdir, maşyna gelipdir. Ene bir iki sanjak soragymyz bar Gulnar Rezepowa. Ene şeý diýerler. Birinji aýdamyzda şolleýa maşynyň awtoulogyň belgisini siz birinji aýtdyňyz diýär. Şon näýli bir jogap berilýär. Eň üstünde dur. Men 4 biledim. 4 biledarlyňyz. 85, 86, 87, 88. Onu 85 birinji şo durany awtomobiliň belgisi bolýar. Nesibeli bolup üstünden gabat geldik. Ene diýdiler, jogamadan esdik. Ýene bir soragymyz. Elmadama Anamdardan söwda edýäňmi ýaşy sowgady, maşyn utmasyn. Men gowrul otyrdım da öýden çykasym gelen. Naверное, pampers çağıran gerek zatdan alan. Pampers alyp goýdum. Ana, on öňünden görýäňmi bäwejik maşyny gelipdir, näme diýsem. Indi ýene iň bir has bir çylşyryndy sonra Gulnar bilen alyp barjyň familiýasy deň gelýär diýip. Bir şonam bir aýdyp. Men familiýam Rezepowa. Men familiýam Rezepow. Düşündiňizmi edidiler? Naşy del. Gulnar, Irina gelip şu wagt aýdanyna Irina'da näýli bir pursat bolupka başdan geçirdi? Yok, Irina Rezepowa. Bizde mi как diýip pikir edipdir. То, что сказали Гульнар. И пошел звонок, а она не берет трубку. Я выхожу с комнаты, говорю, где твой телефон? Ну, Гульнар Реджепа, да, слышал. Я только имя. Резепа, Гульнара, да? Сказали Гульнар, я выбежала и говорю, где твой телефон? И вот она взяла потом. Edidileşler ýadyňyza düşýän bolsa, birinji jaňymyzda ine Gulnar gelnije almady. Awut ikinji jaňyna şo ine gelinleri gelip ojo Instagramda gönýäli markaly görüpdir, buýuşlapdyr. Rezepowa dälädir, Rezepowa diýip şo taýda familiýany da adynyň bildim diýe, adynyň bildim. Muňam kuponyň nomerlaryny bilýän eken. Номер, но точно не знала 03, а дальше какие цифры. Поэтому попросила её, чтобы посмотрела, может, ей звонят. Выбежала и кричу, где твой телефон? Телефон без звук был? Нет, он играл на зарядке в маленькой комнате. А мы были на кухне. Да. И никто не слышал. Ну, Gulnar, siz tüýsürekden begenýäňizmi? Beter begenýän. Beter el çarpýar diýdiler, tüýsürekden gutlaýar. Yine bir gyzykly sorag, özümizden çykdy. Öň loterey diýilýän zady, anan ýadyňyzmy? Men bir gezek bir sakkyjam tuk göremakda. Birinji gezek. Görýäňmi? Sakkyja ananmaýan, görýäň, prям gönü maşyny
Owa Gülnar, maşgalaňyzy, ene geliniňizi, bäbejiňizi ýene bir tüýsüreden gutlaýan ýaş uzynja bolsun. Bagtly ýagardan biri bolsun. Inde görşüňiz diýäli, durmuşyň başyny iň bir şatlyk pursat bilen başlady. Netip bolsa geljekde de iň gowy habarlar bilen ýaşaň avtomobiliňiz bilen tüýsürekden gutlaýas. Ine şu pursatda size bir mümkin bolsa Gülçemen gowşurmak isleýäs. Bula özüňizi tüýsürekden gutlaýas. Ayta bam. Pozdravляем. Owa tüýsürekden gutlaýar. Inni edidilleşler, mehriban tomoşaçylar, ýa-ni Gülnar Rezepowaň aýdyşy meni öňde bir sakkyjyň nataryny anama okdum diýe. Ýöne inni size de şundan başlap Anamdar online marketdaky we ähli ýerlerdäki bolup geçýän zatlary tüýsürekden ananyp ýürek bilen ýapyşmagyny arzu edýärse, gelin Gülnar Rezepowaň avtomobiliniň asaryny gowşurýar. Pozdravляем, tüýsürekden gutly bolsun. Давайте, машина варалим. Горолим. Спасибо нам, Дар, большое-пребольшое. На всю жизнь. Счастье. Счастье на всю жизнь. И не дыма покупка нам дарда. Да, давайте. Только у вас будем покупать все при все. Еще раз поздравляем. Агдыр машкалаңыз түйсүрөктөн. Gülnar, ene bir soru. Şu wagt avtoloň özüne minniňip otlajak bolýar. Näýli duýgular başdan geçýär? Men enterim öz ynanymak öz bilinçimi. Haçan maşin ýere düşüp tä öýe gidýänçäň. Öýe variantsa men ynanmaýan. Edidilleşler görýäňizmi? Ene yüzünden hakykatdan Gülnar Rezepowaň yüzünden aňyp bolýar. İçindäki tolgundyryjy pursatlaryny ene öz ýüzü bilen size şaýatlygyny orkadýar. Onu näme hany otlalyň da. Да, еще раз. Mehriban illeşler, edi tomoşaçylar, Gülnar Rezepowaň 3 sany ogly bar eken. 3 ogul perdendi. Şondan soňam ene bir gyýyp perdendi bolýa. Oňam adyna Maýa dakkat. Görýäňmi? Maýa 4 güniň içinde ejesine iň bir hoş habarly, bir iň gowy sowgatlaryň birini getirdi. Mehriban illeşler, edi tomoşaçylar, ine bugun Rezepowaň döwletli maşgalatyna iň bir ýatdan çykmajak pursatlaryň biri, ine Agdyr maşgala avtomobil aldylar da ak ýoly öýüne gaýjalar. Давайте, sag bolun, pozdravляем ещё раз, netibe etdin. Janyňyz sag bolsun. До свидания, sag bolun, sag bolun.